Almurat geldin mi? Ya şu kadimi kino, 10. asırın kinosu şu. Doğru. Almurat salam kurgun mu? Aleykümselam. Selamun aleyküm Sapır ağa. Sağırın oturar mısın? Şükür daya. Ben yankı demeli yapayım. Şimdi şu film Almurat bir çağa kalk çıkan film 10. asır şu Türkmenistan'ın Özbekistan'ın teritoriyasında İbn Sina varadaki kino. Aha, doğru. O düşünen olsan o ne 10. asır şu an 21. asır 10. asırdaki düşünülen zatlar ne şu Türkmenistan'na düşünmeye kıyınçılık çekerler. Daha ne düşündürüp gördüm. Onun şunu düşünmeyecek olup gören demeler vardı. Ne mesele şu taydı. Bu Karahat'ta şu Çuma dileri şu asırlarda bolon neme İbn Sina'da ben tanıtmam gerek geldi. Ya adıga düşen orada şu kino bir çağa kalk çıktı. Oğlum kalk görüp. Bunu başladığımdan töndürüp bile mi okudun? O karılamadın edesi yalı yüzüne örtkü tutay olmaz. O ben mükemmel. Ana. Yaptı Almurat ahırda o. Ne yankı Türkmenlere agitatsa yankı hakikat veriyor. 20. asırın kandidat navukları şu zatları bilmeyen orada onun halkının gazete demesi arkada olmalı. Almurat. Doğru Sapara. Ana Karahat'ta yankı dünyanın yarısını alıp giden de uğurları şu.
Yani koronavirüs bundan hem şeytan. Yani çumadan hem şeytan. Yani şu iyileşlemeden dikkatine deyip yani ben kamsamorunu iyi verdi parahat. Hatta güzel sağ oldun. Oradan için. Orada para. Ya deylara qatağır yurdun içinde de daşındı da. O ya da deme ödem teşli adamları deme diye yani o Prince Charles'da daha yetiptir de. O köşkü o da atları bilen o da atlar. Yoksa da şol Türkmenistan akı şol düýnüň öňlükde ol ady belli tanymal artistimiz hem aktrisa Gülşen Alyjanowa ýogaldy diýilen habar geldi. Maňa aşgabatdan bir habar uradypdyr. Halmuradaga şol Gülşen Alyjanowa başy kesellennäle şu koronavirusdan ýogalýan şol häkimetler aýdan atdy. Bilemek ne derejede bu tasdiklenýär ýa ýok. Sizde habar ýokmy bu barada? Deme yani bu topor comment yazıyorlar nemede. Yeka o Gülşürünler başka şirinlerim barada yazıyorlar da Halmurat. Yankı risk zonundaki adamlar birinciden kederli adamlar. Yankı euro ağırlığı, diyabet, yankı böbrek yetmezçiliği, onun yaş nemeden son Gülşürün o bizim doğrumuzun aydımçıları şu risk zona giren adamlar da. Yani komentlen birine kurban oluyorum demesi testi pozitif çıkıptır deyip bir yazıptır da. Bu da atlan hem mecesi yankı sınav verimli dağıtlar sebebi 99% olma şansı var da. Sebebi o deme köşküm bilen ok, garip katarım bilen ok. Yani şeyle seyredip oturanda da televizörleri seyredende ilktir urlayandır o bir zattan okap urlayandır yankı yığınaka katnaşayanlar hem sesi geleyenlerdir. O demek yankı devleti çok diktir bilen diktire teksi yapıp veren neme yöreden olmalı. Kurban elliğini kağıta çıkarıp oturduğandırlar 5-10 bin o kol edip zaten o neme diyandır ya köyüne nemeleri ulanıyandırlar yani diyon kolori ve abi hiçbir gürlen nokta diktir vurdular da yakın o eylak gitti nimetli diğerler olun giden yerine de ne daha şovda gitti dik korku diğerler olun o tayda kurbanlığını ben görmedim. Bu hem mecesi yankı PR nemesi manipülasyon nemesi. Pozitif çıktı diyen oradalar. Kaptanlaki beyleki faktörlere manali eden de mümkünçülüğü 99%. Albra. Ondan ben başka diyeme çeşmelerden informasyon yanına Türkmenistan'ın bankını o çok yankı şu an devleti ele geçiren adamlar eline alıptır diye de. Bana ortayetten neme yok, informasyon yok dedim, ortaya çendi. Yankı fura Türkmenistan'dan Türkmen manadı çık ya da peçat edilen yerinden gün çotayık geliyor. Yeme pullong demesi furatları bir çemadan iki çemadan ne palet. O ben kendini o Facebook'ta paylaştım. Onun ya ben yalan olmasını isteyen o hoşnutluk nemeleri vardır. Onun yani Türkiye'de hatta mali şubeleri vardır. Bu pul kaçakçılığı halkara nemedir. Cinayettir. Onu adresin bilen olduğunuz, nemediyen olduğunuz mağaydanlara şu
Yakup Tüpön diyenin deposunda deydiler de. Çın mı yalan mı? Onu Yakup Tekstil firma olmalı. Yemekini adresini bakım öğrenip var. İçindekileri yemedik doğrulap depolarının yerdedir. Yemediğine öğrenip o. Yani eyyem gıdıklayan adam kendine ol internette eyyem köpten verdi dolaşan eken. Yani YouTube'da da hatta satlık demedi. Telefonlarını oyalar demeleri var. Zannet demedi diyorlar da. Yine de bir seyredip görsem Türkmenistan iktisadiyeti Türkmenistan'ın devletin eline değil, hükümetin eline değil. Hükümetin diğer rıçaklarını, yani korku rıçağını, böyle kırıçaklarını kullanıyorlar da. Şeyle olmalı, bana haber versilerine göre ateller, tekstil fabrikalar, onun yani ağır katlaşık avtobüs, sonra mendeşlemeler, firmalar, hem mecedi şu yankıcının gelecekki şahadalarının nemeleri, mülkleri upravliyat ediyen şolar deydiler, onun kapitalında orta kırsı var, nemesi var, ulu doğlayan şolar alya, küçük doğlayan bular alya, işlerim yurdun taşına pul çıkarmak diye de, yani valuta. O Türkmen valutasını taşarıp çıkarıp o tayda satıp demedik yani içine salıp gelip bankta valuta çarşıyalar diye resmi kurs bilen. Koloryalık mekanizmler demediler de. Onun o kontraktları tekstil, lip demediler içinde şu pul ya eylak katmayan demeler. Bunu yani yerlerdeki taborjnesi, memorjnesi hem mecezi şu diye bir yerlerden demediler diye de. Sonra yalan olsa ne devlet topluluk komitesi vardır, prokuratura vardır, demeler vardır. Bağırlasınlar, danin şunu yalanlasınlar ya da şunu iyiliğine düşüp o çın mı yalan mı şunu demesinler. Bir de yani bir de gelen informasyon biz bağırlama nememiz yok. Yağdayımız devlet kuruluşu değil, nemesi değil. Şu adam yani burada edecek değil. Biz hem karantinine oturuyorlar. Yaşımız oyunca da bir yer uçuğun bilemiz yok. 20 öye çağırıyorum bilemiz yok. Şunun için ne şu faktlar hal bırak ben adamların dikkatine yani hatem meter hukuk korucu organlar yani bu devletin iktisadiyetini dargıtmak için şuları yalak apirat edilendi. O şeylere ben düşüneceğim hal bırak doğru'nun orada bir şu Saparalı, ben sizin aydallarınızın üstünü bir zatla böyle doldurmakçı olayana. Hakikatten şol sonku döwürde Berdimuhammed hiç yerde üyezi tribuna çıkış ediyen yeri yok, ya gepleyen yeri yoktu. Hemmece şol kartinkada ola oti stolun daşını kaptalını 2 tane adam görüyor. Ya bolmasa da hükümet maslahatı diye ekranı duran adamı bollu. O näme diýäni, näme buyruk beren hiç de yok. Şoň üçin sizin aýdýaňyz hakykatdan şeýle bolmagy mümkin. Ol keselli adam, öwrüniň kemteri işleýärligi, süýjük keseliniň barlygy ozallan belli. Ondan şu bir ýadyma düşdi Sapara, şol Niýazow ýok bolany myň ogly gyzy şol Türkmenistanyň ýanky Akmurat Rejepowyň kömegi bilen ol şo döwür Niýazowyň ýanky baş penakary goragçysy da şoň kömegi bilen keselinden 3 wagon şol uppolu köşkden gymmat baha kartinalary, gyzyly, kümüşi pulu çykardylar. 3 wagon. Ölenden soňra. On tarpa taýyn öldi, öljegini hiç kim bilenä. Şol bolan zat. Emma bir hassa bolsa, inne şu mahal meseleler bir-birine baglaşýar. Näme üçin prezident garażyndaky 25 tane may baksatylýar. Ya ýene de beýle kızatlar. Bular şoň ya ölüm harladygyny bilýärler, ya döwletiň basym dargajagyny bilýärler. Gara şol ýurdun içindäki zady ýetişbiliginden çykarýan bolmaly. Şol gidip häzir watandaşlarymyzy, ýurtdaşlarymyzy o taýdan bir döwletden o döwletden ýygnajak diýänem.
men pikir edýän şo ýurtda bilen basyp goýan altyny, puly, beýleksin şular samalýoda ýüklep, beýleki döwlete çykarjak. Aňyrdan 500 tany şol Istanbully 2 hepde ýatan student şolar ýaglyklar getirmek üçin charter ulanýan bolmaly. Men pikirim şol Sapar bir wakaň öňüne durdy biz şuma. Ol hakykatdan hem ort söz bilen aýtsak ne deýespasobny ol ukypdy şuma derdi. Döwletem dolandyrmak, hökümetin agdyna bilen gürläp bilen diýen zadyny hiç kim eşdenäp öz agdyndan. Diňe diktor gürläp otdy, hakykat aýtdy. Ine men bar aýtjak bolarym şu Sapar şu meselede. Onun bu keseriň ýa-ni bu operasiýadan soň ben adamyň ýagdaýyny bilýänler. Men yakın birimizin Floriyada operasyon olanını bilýänler. O ya siydi kalp deme tüýşedi anna bolmaly. Ya da pampersi günde 4-5 rapor çalışılmalı. O böwrek diýlen zat işläp turmalylar. O ilk nemeleri şodur. O derrek böwrek çalışdydan bilemedikden oga. O demede Patreptayuzda bayram dip bir oğlan işlerdi. Bayram çiçik diye kolun şu böwreğin dine bettiler de. Böwrek keter bilen öýüne ýatdy. Yıllap, 10 yıllap. O şu ayette 20 bölüm bilen yok. Bizden duş, benden oldu oradan doğası. Bayram paçka diýerdiler de. O kakadın men gowtan ýan sow meniň o zawat deldi. Ne çok böwrek nemesini bilýände ýagdaýyn bir soramaly wariýaty gaýda terede nemet. O da ýanky periodun dem operasyada. Şoň üçin bu diýespasobyn dälligi ýeme görnüp durda. Ondan şu ýanky ýurdun daşyna valutan ýetmeýänligim şondan. Yankı nemet bilmeyenlere ne konvertasyon edip bilýärler, ne studentleri töläp bilýärler. Bular yankı çok yemeğin pulu banka getirip valuta çöwürüp böyle resmi kurs bilen çöwürüp daşna çıkarýarlar da. O pul falşymy dämi onçotuny yankı ekspertler yakalarlar, tutarlar, nemederler. Türkiýede ýem ondan bundan soğrayan var, nemediyen var. Bu uluslar arası neme, halkara nemedinde de pul vaçakçılığı da bu ulu cenayet nemesi. Bunların katı arkayı ne diye demek Merkez Bankı hakikaten bunun elinde olmalı. Çok sağda değil deme realini pul oldu. Ne bizden aitması ne öyle topluluk komiteti var dediler. Bağ olsanız da size tema pritmet İderlan demedim halkada bilgisini verin. Biz bunu edil şonalak deyip yakasından tutup yankı üstüne çıra tutup adamlar değil. Yani tuğrotları belli, telefon adyanını belli, onun satyanlar bilen şu an gepleşik geçirip böyle de. Yani yağda şeyle bu gidildi at değerleken ben ünsverem okumda. 17. yıldan beri, 16. yıldan beri geliyor diye de bu iş. Doğru. Yok Sapar ağa, dün şol emme ol Yakup Tüpün ol emes videosunu koydunuz da. Şol şotayda Yakup ol beýleki olanyň soruya depoda akyn çözdün mü deyip. Olam yok entek çözümde yatı yerine deyip. Şo pullar bolmaly onda. Şo depo bolsa. O şeyle bolmaly. Şolary alakyn nemesi. Şolun gruppasynyň edýän işi. O Yakup olun biri. Olary alak Yakup kendir. O Yakup'un börüte diýerler aşağına okak gördüm nemedir? Şahzada diýip ýetýär. Doğru. Yakup Şahzada. Näçediň täze şahzadaňyzdyr. O biri şahzadalyň biri. Nogur şahzadaňyz borýar. Sapar ağa sen bundan 2 gün 3 gün adal aýtdyň da şol ýanky ýaşyl çyrasy sebäp tafaryň sary we gyzylly.
Ol öýdäýdi wagty Ýakup bedine ýaşyl çıra boljak, ine şolu gurda işläp ber. Nesip bolsa ýaşyl borsyp, ine teň sözüňi şol öýdi tasdiklap wagty şoňa ymtylýanlar. Şahzada hakikaten ine gelecekde şahzadalyň biri Türkmenistan. Şo buş kellesi bilen. Yok, bir nohur şahzada da gerek kalmırat. Hem meclisi teke geçip olup görmelilerle. Nohur bolup ol hakyky nohurlardan öndäl gördük biz nohurlaryň ýaşultynyň beýlekisini o din imanlyny ýaşap beren adamlaryň ýöne ýeme de surasaksız bolmaz diýilen şular ýaly adamlar hakimede ýa hökümede gel şular dolanýan bolsa Türkmenistan işi gaýdyp durýar. Men akly ýetirip bilemem. Yok, daşından analiz verende de beňdiýär şoňa. Ýöne ora içinden bir bilen gurlaşýanlar gaty deme. O şoňam demesi şu bir täzir edip bilemdik diýdi. O prinsler elinde diýen beda. O prins olanlar da şu şahzadalar olmalılar. Hemme de adamlar diýen, ýa-ki bir deme durýan boldy, özüm $1, $2, $5 diýe $100 şol orýaly pul bilen alynan demeler. Döwletiň hemme nemesini privatize edip öldürýär. Doğru. Yeme de saparağı bular hiç taattan korkmasa, halktan çekinmese, konstitusiýany ýazyň döwrüne ayak astyna taşladylar. Eden etdiler halkın sesini çıkarana esasy şol garşylyk görkezmeli halk her bir döwletde hökümeti edýän halk. Prezidenti saýlaýanam halk, wezipesinden aýrýanam halk, şoňal premier ministerleriň partiýalary. Ýöne biziň ýagdaýymyzda halkana sen aýdysyň ýaly Strauss ýaly kellesini ol çäge sokup otyr. Çäge de kän Halmurat dünýede ikinji beýikli oýunçy. Bagana da kän Strauss'a bir elbet kuşdäl. Hem baganasy bar, hem çäge kän. Kellelerini dokup sırtlarını kaldırýarlar ýok. O başka ýa-da şoň ulanıp geçýändir diýerler. Ana Ýene de şu mesele boýunça saparagy bir maňa sorak beripdir, ýa-ni men daňdan okudum. Siz ýa saparagy kiňiz ana ilaty çagyrýaňyz ýa-ni paxtaň ýerine özüňizi iýmitekiň nämekiň o ýa-da ene gitmäň o jemgyýetçilik çäreleri atmaşmaň diýip. Olar diýe gelip üstüňize dıdap dur diýe etmesen türme akıtjak ýa basjak ýa-da şuňa gitmeli buyruk berýärli, näde gitmäli diýdi. Onu gereňiz saýlan diýip. Näme diýip? Siz halk, siz çözmeli. Näme üçin men şoňa gitmeli şol çäre? Men parzymman, borjumman. Näme o taýda hak kestek tölenýär. Näme üçin men maşgalam saçlap çatak gitme? Ýa çağılymı gurutmam şol çäre. Bolýar biz ine Ýewropa düşünjeli adamlar. Siz ýa öz döwrüne şonu edensiňiz ýa-da ikimide ine şol tagat diýer. Meselem halk şu näde boty diýmek diýin hem şonu edersin, edensiň. Ýok biz olar ýaly eden işimiz ýok diýdiler. Sen eden bolsaň aýt saparaga, senem da minister bolup, bu halkym estin. Hey şu hökümetiň ýa prezidentiň halkyň ýa döwletiň garşysyna äden bir ädemle howa diýip el galdyrdyň ýa bolýar diýip etdiň. Hey şular ýalyk boldum sen ömrümde. Almurat bunu aýdyp bereýin men. Hökümet şular ýalyk etjegini bize şo wagt açyk duýdurup bilen bolsa, bize görüp bilen bolsak şunu. O hökümet 3 günem ýaşamazdy. O biz ýa-ni bu atlary entek görem ýokduk. Ýa-ni bir ýeýpary ýa-da işläp gören adamdyk biz. O kellämizde neme de ýokdy. Şu atlar hökümet şonuň üçin gaty neme ýa-ni sizi allap o size alternatyw ýazap berjekdi, gölörseňiz berjekdi. Siz şoňa anlaňyz, biz o dogryymda aýtsagam siz ananjak manaňyz ýok. Sebebi mut gölörseňiz bar, mut gaz bar size. O biz onu mut berjek diýip bilemdik, size de düşündürüp bilemdik. Bize bir ýerde tribuna berilen ýeri ýok. Ýalňyşyp bir zapar reportaj alanna o şonu çykaryp bilmediler. Ýa Kotaýyn 40 manlal kellesini kesmeli şey diýýär. Ondan biz aýallarymyzyň, çağalarymyzyň
Dosyarlamdın yanına aydıp bilyat bu zatlar. Başka biz dinleyen adam yok. Biz yani dinletmek için tribuna gerek. Yani köp zaten uzak düşünür yalak da aptallı. Hiç kime hiç zaten düşünen yoktu. Ne aile olacağını bile yoktu. O bulonku doğru mu bilinki doğru mu onun bile yoktu. Biz yani çörek vermeli mi? Ne önümüzde problemi dur son çözmeli. Meselesinde. Kerçike tapmalı orada kerçike, şeker tapmalı orada şeker. O fabrik kurmalı orada fabrik kuruyordu. Pulunu tapmalı orada gidip karakçılık edip pulunu tapıyordu. Bunlar daşına çıkarayan orada içine getiriyorduk o pulları. Bizim edenlememiz şol, yanlışımız vardır. Bizim yani melek olma hakkımız yok. O melek. Yani ayrışım yalak karavmun çeğeni kendir. Bakana da kendir. Yani ben balık tutmanı uğraşacak olyasiyat olun onun nemesini verdi ya da. Biz balık tutmanı nemesine milyar. Yani bakana isteden iş etmeyecek adam bakanasını tapar mı? İş edecek adam işini eder. Şu birleşeliğin, nemedeliğin dip öğrenlerim şu ne birleşecek olayan adamdır ne nemetme birleşmek için yani ekrana çıkıp demedi vermeli şu birleştin diye. O yorgunun aşağından birleşellik kıygıranın bilen nemedi el. O şu bir yana adamın nemesi var olsa yenge şunu akşam demene tanımaz. Düşün bu. O yorgunun aşağından eydeli beydeli size onu nimetiniz bunu nimetiniz deyip sana diyorlar. Adamlar o çıkın değil siz ne mi bir aşağı ne diyorlar. Bağışlan oluyor öyle. Bu da atlar siz için gerek biz için gerek gelmiyor. Bizim ne 5 gün ömrümüz var. Bu sayda geçenler has kovu şu tayda sizin yanınızda Mehmet Börün'ün kellesini kumot okup Börün'ün arasında ben yaşamam bilecekler Almurat. Doğru saydım. Sapara men yine de şu sizin aydanınıza koşup zadım var da siz ayttınız tribunu yok biz dinleyen adamım yok. Şu da şun kıyal mümkünçülüğüm yoktu da alıp internetin üstü bilen halk bilen birleşip ya öz pikirini aytıp ya öz matlabını düşünürler. Şu zatlar yoktu adamlar sonra doğru düşünmeli. Olan şun kugunun teknikasından uğralıp aydiyalarda her kişinin elinde mobilli telefon var, her kişinin elinde internet var. Onu pikir ediyor, şu da uğram şeylem kadı diye. Kızlar battan aşağıda dan edecek olsan telefonun yanına üstü ağda oturmalısa novatın geliyençe. Toğlancı yıl. Şunu düşünüp bilen adamlar. Bilen aklar her 10'ya 20'ya bir telefon vardı. Bakay. Şu da sapara. Ne düşünürmel bir milleti? Yankı iş etmeyecek adam bakana koydular. O bakana da şeyle bir kendir. Sonu yoktur. O Türkmen'in ayçım yarak çeğeni katı kendir. Kelleğini çoğunu sokursunuz, sırtını kaldırarsınız. O hiç de adam görmüyorsunuz. Yani ne ağaçlık yine de şu ürünleri 2 aydan sonra, 3 aydan sonra Halmurat gürleşir. Yağdaylarını nemeder. Aydı otuyorsa. Ekme. Paltekin. Paltekin bay vurdunuz. Altındır şu. Yani kim için altınları onu çok düşünüyorsunuz. Yoksa da bizim beriyan maslahatımızı yine de iğrenç bilen bizim iyiliğimize kaytarıp veriyor. Biz ne etmeli? Bu ayda otursa canı düşünür dilimi sıfırlı. Ben şuları koronavirüs barada ol Hatay'da yüze çıkanın mer aydık gelen adamları. Eğer olun şu bizim hem okuvchilarımız şu Hatay'da studentlerimiz ken o kapları Hataylı işevurlar Türkmenistan'a hani ol az geçirip böyle ne edip böyle bir topar davat fabrik kurup böyle. Müsveriyen milletem yok. Hani 3 ameliyat geldi fevralın başına studentler. Ola ne derecede saklandı, ne mi var? Müsveriyen millet yok. Senin şu oblast administrasyonu var, velayet yol başlığı etraf. Hani onun öz çağırlarının maşgalasını eyyem reddetege çıkarttılar. Onun öz qoruğu ne derdi? Halkın qoruğu ne dene? Halkın öz qoruğu vardı, hiç ala dediler. Ben şunu canım yani. Ne için halk öz açlığı için Halmurat hiç canını yakmayın.
halkım özün ýarak adamdyr. Ne halk men sen ol o özüm. Ol halky hemme zady edip bermek, hemme etmek bolar ýa-ni eşiretli durmuş göretmek ikimizin borcumuz däl güýbünden bizlere çağalamyzy eşiretli edip bildik doğru bolugymyz. Her kim hem şeýledir. Bizde ýa-ni bizim öz ýene atalarymyzdan, çağalamyzdan, doğun arnyşlarymyzdan ýakyn hiç rat ýokdur. Olaram halkyň bir parçasy, bu halkyň içinde olaram bu ýaşajagyny düşünüp edýärler. Ondan bir sosyal milli borcumuz şunlar ýarak çykyp aýtmak demek. Biz hiç kimden artık batyram däl, artık akyllam däl. O bizden akyllarym kändir, ýönüyor onuň aşagyna ýa-da kelleri gumyň içinde. Sırtam ýokardy. Ol iş etmejek adam ýok ýerine bahana tapar. Sen eýledin, sen beýledin hem bir yer. Bağışlar şu demeden menem demediyen çekinýän şu koronavirusdan almırat. Asgyrdyň bol menem beýnäm bolga dedi. Yo bilen men karantinde oturan adamlar näme boljagy belli däl erti. Ýa-ni çoňçynyň bir ekrany ýygyrak çykýardy. Kimiz näme başga da neme ýok, bolmada da gelinejek güne döwüşmeli. O sen bilen çekilecek. Bora. Bolýa. Owa şu 10-njy atyryna ýank baş gemen başynda görkezdik de ibintinaň nemeti. Ene şular ýarap çuma şu şondan berbet şu. Owada neme de telewizyoram ýok, neme de ýok, halka ne düşünürçlerini, nemeşlerini ne keredim öwrenim ondan öz döwletiňiň, hökümetiňiň ýol başçylarynyň hereketlerini bile deňeşdirin. 10 katırdan toňa bilen ýagdaýlar şunala. Almıra. Onun şolong beyin derejesini şoň bilen deňeşdirip görün. Ötüş ýok. Ödem bu atlar Türkmeniň territoriýasynda. Türkmenistan, Özbegistan, Kötegörokluň nemesi. Ne şu sizin öz geçmişiniz, tarihiňiz şu. Ana şeylere kalmırat. Ne otluğunu ben şeydip nebettirdim ana. Ay näçekler bizden ikimize otluğum ýok, dogrusyny aýtsak bol bir yemede bir top bir pikir ýöredip bilýän, ýugurdyp bilýän adam gelejegi bir küçük adam öňünden görýärdi. Sapara bir boljak zatlar görüp otursa. Biz ýa-ni özüň aýdyp oturýanda biz hiç kimden bir beter akylly adamym däl, kemter akyllam däl ýön boljak geljek zat görünüp durdy. Näme üçin adamlar öz durmuşyna gelejegini beýle beýpark garaýar. Ine şu mesele bol. Şu ullukan problem. Mene nätip düşünürjegim bilemok adamlar. Ben düşündireyim, gaty gowudur. Bu ýeme yankı öz azatlygyna, öz nemesine nemetmeýän adam yankı meýletin gul bolmak demeleri var da. Bu yankı türü psikologiýasy diýilýär bunu. Ol bir yankı goýundan üýtgeşik tapawudy ýokdur. Şu tip adamlar. Ana koronavirusam şoň üçin tapan bolmaklary mümkin. Şolary alakyny alyp giderler. Şu gatly şeytan deme. Bu yankı ol çumadan zatlarym mekir gatly akıllı virus. O ya belki de planetada adam kendir biraz azaltmalıdır. Şo da bolup biler. Demesinin aňyrdynyň demesi ýerden gelýäni belli däl. Ya ýok. Tanrı'nın öyle sizin bolşuňda seyredip bunu adatmadan boljak geldi demediýän bolmak mümkin. Şol gaty dogry pikir sapara bir kesel şol ýanky virusolog alimlaryň özleri ýazýarda şeýle bir mekir keselliýärdi. Şu adamın organizmi özü çağırýar şu virus gel içime gir diýipdi. Şeýle bir mekir kesel şular ýaly. Ondan o biz ýaşlynda bizden urak, bizden sahel kiçiragi şol kesel ilkinji nowatda alýan bolsa, ýaşlary erkeginem zenana nesilsiz goýýar diýdi. Şolaň nesiline urýar. Olur soň çağa dogjakkan. Ine şo bar diýdi. Ondan soň bir kesellen adam
gaşta sagala yanına da son ene sol öykünü ene kiçelip yumruk gal bolýa ondan ýenem sol bizde şu tuberkulozdan ölen ýal bolup olam ölüp gitmeli. Onu diýmek bütün adam düýbüne palto urulýar. Bu taýda näçe prosent diýri galyp biljek. Olam bellidir. Ýöne bir zat belli. Şu keselgidenden soň dünýädäki siyasi jemgyýetçilik düzgün tertip ýetgäýmedi. Başga ýagdaý ýok. Terhetlere mütkar, adamlara mütkar, düzgünlere mütkar. Başkası bolup biljek geldi. Görüp dursa, zorluk, töwerek taşymyz, zulüm. Bir çıkalığı bolmaly. Belki munyň Allah Taala uradanım sizin aýdyşyňyz ýar. Belki özü bolýan ýaman adamlar oýlap tapdy muny laboratoriýada. Allah bilir, bellisi ýok. Ýöne gaty ullukan barlyk synav dur halkymyzyň öňünde. Şu taýda biraz özümiz goramaly, halk bolup birek duýgudaşlyk etmeli. Şonu da bilmesek onu biz ýeriň ýüzünden ýitip gidýär. Bizden ozal näçe imperiýalar, milletler, döwletler ýitip gidýär. Belki 4 milyon halk bolup ölsek. Ene. Başga hiç tat ýok da tapyra. Almurat, şu wagt emme ýerde garantina. 40 diýe odun ýüşürdik. Gel ağam şulary bir ýakyp berdimäge de bilet beren oklar gidip biljek gel şu wagt gören oklar. Şoň üçin çäreňdi ödüň görmeli. O her kime can ödüne gerek. Bir de gerek gel. Korku diýen bahanaňy bar bolsa, gidin ýakyn paltar. Ýöne ertir azyk gel, çağılan beýle dip demetme. O şikaýetini kabul etjek adamlar derler. Yankı ruhuna okap yetişen oğlanlar olmalılar. Köpsü bilen gürleşen neme diyen de. Ben onun nemeliğine, gömüklüğüne, nemeliğine ben unakar derler. Yenileri ataları unakar. Yankı öz yenileri atalarına diyen oklar, neymişim nemetmedin diye, kimde diyerler de. Hawa. Ola nagır kimdir günahkar? Şu bolmadyk zatları kimdir? Ayo ejeňden, dädeňden sonra, atandan, babaňdan sonra näme üçin olar dymyk gez 30 ýyllar. Oo. Ana. Taýak taňrysy kimdir? Sapara. Ýöne ýerçilikdir. Ikimizde düşünýän adamlaryň bar ýaşyl. Ýöne şol yani bahana gözleyen adamlar şol öz etmedik işlerini ya etmeyecek işlerini yine bizden görýärler. Yo bilettirjek bolýarlar. Planat diýýänem var. O plan edip diýden hat gowy diýerler. O inim diýip. O biz ýöne pensioner bolamyzda da bizim hem güýmenjämiz bar, etmeli işlerimiz var, nemetmeli dememiz var. Ekran ýanynda sana garryň oňorýany şey demet. Öz araňyzda nemedin bol. Türkmenistan'a nemet görmez. Gerek bolsa. Gorkan oldu. Tok neme söz veren yok diýipdirler yankı. Google'da zatda işläp ýören türkmen oglonlary var. Şolary interview alan yok, nemeden yok. O biz ikimiz jurnalist değil. Interview o berbersinler özleri bir-birinden alıversinlerden halka görkezsinler kimdiklerini. Ol biz diýäme her kime demedik bir borçlu deme ýala edip görke diýerler. Biz size prezident boljak bolup ýören adamım däl. O çağırsaňyz barjak bolup ýören adamım däl. Bir size gerek akyryňyz bar bolsa neme bermäň därin şu berýän öwdüňizi durmuşa geçirip edin. O inisiativa nakazuýma исполнением diýip bir neme nakıl bardyr. Yani iş dünýäsinde şeýledir. Bu iş görmedik, neme görmedik, yani kakasynyň mısırjak çöreğini ip ýören ýigitler nemesi, o bizim okudandırlar nemedendir, onu iş etjek boldum. İdeýäň bar bolsa. Onu durmuşa geçirmelisin, onu başka bir yerine sen geçir deyip nemet bolýanlar. Doğru mu diýäm Halmurat? Meni bir tasdikle bir tapar. Hawa gaty dogry, hak görüň sapara berdi. Men görküp tutup beledi. Bir öldüren bir ullukan adam bir onu bize minnet bilen goýýarlar da bir topar ýerde. Ay şunu siz etmeli ya, siz aýtmaly. Ya nirde bolduňyz 30 ýyllap bize berýärler sonra.
Sen enin atan nerede bol 30 yıllar bir öýden Özüm gelip nerede çykýan. boldy? Özüň nerede boldy? Özüň näme etdiň? Menem bir adam sen ýaly. Menem şu Türkmenistanyň bir 5 milyon raýaty bar bolsa sapara kimden so 2 ýerden etse. Kenäle? Her kişi öz borcuny, öz hak hukugyny öz ýerine ýetirmeli boldy, ýa talap etmeli boldy. Ya bil düşünüp bilen zat, ona minnet bilen aýdýarlar sapara. Siz näme üçin şonu etmediňiz? Halmurat, men şolon käsini akılly pikir berýänini begenýän-de, diýmek pikir edip bilýärler, näme edip bilýärler boldy. Gaty dogry, bar şoň ýarsy. Onu sen durmuşa geçirmeli, näme etmeli, onu o sen pikirini biz azuçyt etmeliler. Birinciden ikimiz jurnalistler. Onun köp bu doktorda spesialistler. Men yani Shakespeare okumaly gyry oturanım bilen men pedagog däl der okumalygyny bilýän ben özüm okýan. Ya okanlar. Hani şolar ýalak maslahat bermäli ýokdy däniň ýöne bir iş etmäli ýokdylar gerekde. Berekede bereket diýer. O ýanky diliň bilen demetmek iň ansat dünýede. Bilem şu at dilimiz bilen neme diýär, olun başga da nememiz ýok. O balyk tutmaly, uğraşak bolýar, o çengeňini ber diýär. Biz balyga Kurşunun iýen milýär ýa çengeňini ber diýär. Kurşunun datyp ber onu. O çengeň men bermeli. Inem o kim boldy? Men taňa jogap berýär. Hep onları ver, onları ver diýär. Şu meselede men çıkargan ýaka bir zatdy görýän. Elbetde bir 28 ýyllap bir depesinden urulan halkymız bardy. Ilymdan munyny körzehin edip goýdular. Durmuşda bulary işsiz edip goýdular. Medisinada bejergisiz edip goýdular. Inni den ýarsyn halkymyzy watansyz edip goýdular. Inni bilemek ýurdun içindekiler bir eşek edip minen akşol hökümet. Bir diýjek bolýan zadım ýene de şu näçe agyram bolsa halk öz gerden alyp çykmalar şu situasiýada. Başga ýol ýok. Biz şol adamlary men şonu düşündirjek bolýan. Şu näme diýin aýdan goýun özüňizi, janyňyzy oda goýmasaňyz şu aňyrdaky lowlap duran ody öçürip boljak şol eden etdiler. Adam biz hiç kimin üstünden gülmek maksadımız yok. Hiç kimi kemsitmek maksadımız yok. Özümüz 28 yıllar bine urunup ýenjilik gelen adamlar. Hökümet tarapyndan. Ýöne şonuna da aýdýan adamız iş etjek bolsa, watana da etjek bolsa, halka da etjek bolsa, biz diňe şol işi bileleşip edäýmeli. Başga ýol ýok adam. Ýöne aýdyp oturan sapara ýene bir şaýdan şu mesele gelirse ol 3 aýdan soň milletiň näçesi gyryljak açlykdan ýa koronavirusdan. Onlar bizdiňe günne telpek gep iýje günne şaýda doga kawa oturmaly bolsa. Biz kime otaýda ýüzleneli onu? Ya da şunu akla näme biçmeli ýa bir aýdan soň. Şu zatlar gelin bir millet bolup çözelim diýip oturdy. Taparaga da kepine diýen akydynda şol Türkmenistanyň ol ilçihanasynyň içinde oturup meseleň çözülýänjek. Olum görüp oturup kimin meseleň çözülmeli ýa şol. Onun halk etmeyecek bolsa onun bize näme günah var? Egerde şu Şwetsiýanyň içinde Türkmenistanyň ilçihanasy bar bolan bolsa, ýylyň öňürde ikimiz barıp şol kapysyna oturdyk içine de girdi. Ýöne ýok da. Ýok da sapara. Bilmeýärler. Ne Türkmenistan getirdik, stady ilçisine oturduk gördük. Ha, gaýraty ýokdy. Ha, şonçy. Ana. Ha, bırak. Meni sen yine gürletecek bolýarda. Yok. Şonçy Norwegiýada ýokdur muň ilçihanasy, Finlandiyada da ýokdur, Daniýada da ýokdur. Hol bar bolsa anny Ýemende dünýämizler bilen Awstriýada. O döwletden hem kanuny bizinkiden ütgeşigirek Şwediýanyňkydan. Şwediýanyňkyda ene polisarda berip men ştaýda bir aý ýatjak kapysyna diýende de saňa urursat berýär. $25 töläýmeli. Emma o döwletler gitjek bolsaň birinden olan kanuny men başga döwletiň adamsy, ola urursat berjek ýa berjek. Ene şonusy bar. Şu döwletden adamlar gitmeli şuma. Ýanky maňa bir ýigit ýeme ýanky Şwed näme Türkiýedäki pasolstwan web saytyna объявлениесini iýerdi.
yankı yemeden son Türkiye'nin katnaşığı hava yemetini yapılan son ara katnaşığı bir aydan son bildiri yankı duyduruş neme diye de peçat ediyor. Bir aydan son o da ne için ediliyor? Yani şu yankı Türkmen mentaliteti şu birinciler. Onun Türkmen'in iş tutuş nemedi. O bir aydan son sen o kağıdına o bildirine gitten tuvalette nemet. O yıllar geçer, aylar geçer ne bil yettik. Yankı atmazka da. Ne yönetiyor şun için adetten daşarı yağdaylarda ne Floryalak halaklık için uruş devleri atu cedatlar. Biz suda isles diyor, bağlayına tak böyle beyler. Ne şu deme antivirüs yağdayım uruş yağlak yağdayım. O Türkiye Türk Hava Yolları onun yapacağından bir hepte, iki hepte ön ilkulat ıglan verdi. O sonum yaptı. Sen şu ıglan veren bunun şovun vermeli lazım. Belki de şovun veren olsa şu Kırkölü olmazdı. Bu halatınızla sonunun getirecek bedbahtçılıklarını yönünden ölçep olayanlardır. Son için halatınız demek yani Sovyet kanunlarına da ugalov nemede de inguli nemelen birdir cerimeler. Onun yaşıyla çenli gidiyen zakalar. Yani Türkmenistan'ın devlet kuruluşunda işleyiş prensipleri, sistemaları yani Floryalak da Türk Patoliyalak yani Floryalak kuyulu hafiyetli netilimiz var da. Bunları yankı yalaka katlarının demesi için. Yankı. Bunun ne vatanı var, ne milleti var, göğünün milleti ırkı nemesi bolyanlar. Bu göğünü katlaktır. Şunu yetiştirdiler ne 25 yılın içinde. Bizim şolun çağlarının aladası için ne kimiz şeydi nemetmeliler. Bunun çağları günahkar değildir. Onun elbette yönü atamız, enemiz Floryalak günah etti deyip bilen oktur da. Şu yankı ködönüklerin çağları deyip bilen oktur da. Ene oluyor, ata oluyor da. Hak kurun. Bunların şol demeni ulanıyorlar da. Almurat, beni gurlötsen ben yankı kulağı hoş da benim Ankara'dan çıkken neler? Floryalak kritik nemelerde. Son için yemeğini kıyıtkal. Yemek. Olmasa yo onu şuurlukça onu tamam edeydi para. Vaktim bir sene var oraya yetipti. Elbette yağda yağır biz. Din zalış günü beyle kun tapağı yok. Ne de çıkış eder gerek olsa bir gününe bir neçe gelir. Yani sol aydılyan rahatları bir halk bir düşünüp kabul etme gerek de kabul edem tam şu vardı bir uğruna düşüp hareket etme gerek. Biz onu hava için aydınlar da boş hava. Bizim bir işlerden öyle bir işle oturup divanı yatıp oturan adam da her kişinin aygaladası yeterli. Yani sonra da vakit tapıp mene günne bir 200'den geçti her gün gelen can soru cevap pesenden 6-8 saatim şulara telefonu can cevap veren ya hat yazıp cevap veren ya şulara alıp yağdığı göre başardığımıza göre yani halkın öz etmeli işi var da yani biz Asya biz başımıza biz ya birine kapana düştük oturup demelerle hareket etmeli aydıp verdik plakat yazıp bolya yekalıkta durup bolya gerekler şu kun Türkiye kanunun karşısına gidip ilçihana ağzına üçten eyyam köpçülük bolyadı. Prezidentin görkezmesi var. Bolon akşular yani. Ama bir adam el plakatlı koçadı çıkıp bile ya şu plakatın elinden önüne de surata düşüp yayrasa böyle. Edin ne iş? Kimse de tahmin etmez. Halmurat demayıp veren çarşangıdan yani ölünün arasında 5 deme çarşangıdan erkenlerde.
Ne şotayda yankı yemek plakatlarını, portretlerini yakıp başlattırlar. Berekelle. Berekelle. Ben haber aldım. Berekelle. Yaş oğlan ya da. Hay doğrudur. Ol tamam saparağa. Ol oğlanlar ozulsa araq içip ol keypet beren çağılar değil. Saparağa maň aýdylşyna göre bular ağlawa salypdyrlar şo satjak bolsa zähri mari. Ay ine şol koronavirusdan halas edýär alyň ine şunu işleňiz ine şol keselsiz ýolukmaz ýa ulukmaz. Teret bilen edip olar hödür edirsin. Ve ýöri togurnalan zat bolmagy mümkin. Ýöne öňünden şumar men halkdan edýän haýşym şu zatlary goýalym bir ema polisiň entek bir derňe barda Türkiýede. Şo tamam bolsun, onuň olar näme netije çykarýar? Barlyklarynyň esasyny. Kim günäkär, nerden gelipdir, näme üçin edilipdir? Şondan soň bu zatlar gurrun ederdi. Ýöne maňa aýdylýan habar şol oglanlar ol agzyny elmedam araga ýatyrýar, hapalap beren ýaşlar olar giýje güni giýişipsin. Şimdi ayar adamın badidiler, çınmı yalan? Owo, ksanak müştanak, zenanam var dip aýtdylar. Näme bu keypin edilýän zat däldir adamlar. Beýtir bol iki ýeke bar da biziň içimizde. Ay arakdan ölen bolsa, owo ene şolar ýalyk, ol bolanak, doga bolanak näme bolsun, jezasy. Sen sağan şonu neden bolsa, senem jezasy diýip hasap etjek. Bolmaz abeýdim. Bir benne şagasyna bular ýalyk. Bilmän aňyrsyna ýetmän, şolar ýaly gurrun etmän öýüdi günämkä pikir edýär. Bolýa Halmurat ustayda gutoroli, o iyileşlere de gayrat edin, o awolum bilmeýän üçin. Bizem sağ bolun sapara şu gün efire çykarmyz üçin ertire taýýarlyk görüber. Men ýene gapyn tyrkyladar. Adamlar sizem sağlatdyryň sağlykda görşeli hiç bir öýke kina etmäňde özüňizi gerek netijeni çykaryn. Biziňki aýtmak Halmurat, mene öýde ne çağalym bilen guruluşum ýalyk gurulýanda. O ýankı bärde bir eýlede başga bolup bilem o. Menden diýemerek görýän bolsaňyz diňlemäň. Başka yankı aýdym aýdyp görün nemeler vardır şolary diňle. Görüpde demet görüm okda. Bolýa Halmurat, sağ ol. bolýa sağ oturuň sapara sağlygyňyz